Mehriban iyleşler. Biz şu gepleşigimizde Türkmenistanyň at gadanan artisti Gullu Hojaýewiň dürüdüjüligine başlaýar. Milli tiyatr kino sunugatymyzyň geçen bay dörejlik ýoluna sersalaňda her döwürler ajaýyp artistler biziň şu milli medeniýetimizi, sunugatymyzy östürmekde ölçeksiz uly goşan zehinli halypalaryň bardygyna göz getirýärsiň. Ine kinony öwrençi hökmünde, sunugaty öwrençi hökmünde men gowurýan bir artistleriň biri Gullu Hojaýew. Bunun yerini getirişi, kesip döredişi, oynan kahramanları özünün saldamlığı bilen, zihinligi bilen Türkmen kino sunugatynda bir ajaýyp artistlerin bir dip hasaplayan. Sebäbi onun surata düşen filmlerini şu döwürlere tomaşa edeninde ol kalbyňa ornap tolgundurman goýanokda. Gullu Hojaýew aslında ilkinci milli tiyatr sunugatymyzyň kirpijini goýan artistleriň hataryna girmek bilen çäklenmän, ol şonuň bilen bilelikde de Türkmen kino sunugatynda da ilkinji artist hökmünde surata düşen artistleriň biri. Hatda ol Altygaliyevden hem öň 1934-nji ýyllarda ilkinji gezek Türkmen film kino studiýasy ýaňy döredilip ýörjen bolup ýören döwürleri ol kino surata düşüp başlaýar. 1926-njy ýylda Aşgabatda döwlet teatryny döretmek üçin yerli milletden bolan oglan gyýzlary şol höwesçiler teatryň esasyna artistler okutup başlaýarlar. Şonda Gullu Hojaýew şolaryň ilkinjileriniň biri bolýar. 1926-njy 29-njy ýyllarda 3 ýyl okap 15 tany oglan gyýzlardan ibaret bolan artistler okuwlaryny tamamlandan soň Aşgabatda Türkmen döwlet teatr açylýar. Oňa Altygarliýew, Aman Gulmämedow, Bazar Amanow, Suray Muradowa, Ogul Gurban Durdiýew, Galpak Herraýew, Halil Şahberdiýew ýaly ilkinji düýbüni tutanlar şu teatry açýarlar. 30-njy ýyllaryň başlarynda teatrın düýbü tutulup oyun goýulyp başlanda işlemäge, oyun goýmagy uly mümkinçilikleri bolan jaýlar bolmandan soň teatrın topary Teke bazaryny çaýhanada şu ýerde bir burçjaga eýelep çaý içmäge gelen, söwda gelen adamlaryň öňüne oyun goýup başlaýarlar. Şu döwrüň gowgaly wakalaryna bagyşlanan şu oyunny ol Gurban adly bir ýaş ýigidin kesbinde çykyş edýär. Oň söýgülisi Ay Jemaly bolsa, Türkmenistanyň halk artisti, ajaýyp artistleriň biri Ogul Gurban Durdiýew oýnaýar. Täze durmuş gurulýan wagty her bir ýaş ýigit, ýaş oglan öz söýgülisini orumak barada, öz bagtyna göreşmek barada wakalar gurrun edilýärdi. Ine şol teatrda işlän döwri ýene bir ilkinji ädimler edýär teatr. Gullu Hojaýew teatrın kämilligi, ustatlygy bilen bilelikde ösýär. Ganly jeňel dip bir oyun goýýarlar. Şonda ol ilkinji gezek erbet häsiýetli gahramanyň bir galtamanyň kesbinde çykyş edýär. Adynyň belli bolşýaly bu ganly jeňel hakykatdan hem durmuşdaky bir şu döwri bolup geçýän gowgaly wakalar sirpi garşylyklar hakynda diýärdi. Ine şonu öz ýatlanmalarynda Gullu Hojaýew gow kesip oýnamagy, öz ýüregiňdäkini daş çykarmak ansatsa, emma şol oýnayan gahramany ýigrenji tarapyndan halka ýetirmek bul has çylşyrymda hem erbet eken diýip aýdýar. Şonu ol ilkinji teatr sunugatynda aktyorçylygyň nämedigini bilip ädýän döwürleri ustatlygyny kämilleşdirmekde näil iş alyp barmaldygyny şonda düşünýär. Döwlet teatry şo ýyllar öz döwrüne laýyklykda döwrüň wajyp wakalaryny görkezýän
halkın arasındaky gatnaşyklar, adamlaryň arasyndaky gatnaşyklar bilen bagly bolan bir näçe oýunlary sahnalaşdyrýar. Atagawşudyk Juma, onuň Badar Amanowyň Keýmir Kör, Yıldırım Şah, Nikolay Gogolyň Derin Öwçi, şäher häkimi Garadniçiň keşfinde çykyş edýär. Kökenlüýdükde Buz Polody, olmadama teatryň sahnasynda oýunlayan oýunlarda baş keşplerde çykyş edýär. Şu döwürler ýanky diýsimi ýaly Badar Amanow, Amangul Mehmedow, Altygarlyw, Galpak Herraýew, Nazar Bekmiýew, Sona Muradowa, Suray Muradowa, Ogul Gurban Durdiýewa daňy şu teatryň esasy ödeni hökmünde bolýar. Şolar bilen bilelikde teatr ilkinji ädimleri edýärdi. 1930-njy ýylda Moskwadan Yuri Reismanyň dörejilik topary türkmen kinoçylarynyň kömek bermegine, türkmen wakasynyň esasynda Teşne Toprak adly film suraty düşürmäge gelýärler. Ine şonu Rus rejissör Yuri Reisman teatra gelip teatrdan artistler saýlýar. Waka adynyň belli bolşaýaly suw çekip Amy derýadan çöle bir owan suwly üpjün edip ekin meýdanynyň açylyşy hakynda oluşuk ýanky suw desgasyny gurýanlar ýaşlaryň arasyndaky gatnaşyklar barada, täze durmuş, täze gurýan owa baradaky filmde. Şonu Gully Hojaýew şu kino suraty düşmäge arzu edýär. Emma onu saýlap almaýarlar. Idil ýyly sürede 34-nji ýylda Türkmen Film Kinostudiýasy 7 ýürek adly film suraty düşürmäge girişýär. Nevitqa gözleýän bir 7 sany adam bolýar, şoň üçin 7 ýürek diýip atlandyrýar. Olaram her haýsy bir milletden şolaryň durmuşyny baksyn film suraty düşürmäge girişende ýene-de rejissörler gelip teatr, türkmen teatrlarynyň artist gözleýärlerdi. Gully Hojaýew şonu da ilkinji gedek kino suraty düşmän arzu edip şu synagdan geçmeýärdi. Ýene onuň göwüni galanýan bolýar, şu öz ýatlamarynda aýdýardy. Emma şu 1935-nji ýylda teatr Tomsky dörejilik iş taparynyň gaýdyp gelýär. Bir teatr 2-3 topara bölünýärdi. Bir özü bolşa sahna gurup, çyrada ýok, bir agacı dikär ekenler, oňa bir keçi orap, iki tarapdan ýak goýar ekenler, ýakdy düşer ýaly. Arkasynda da bir perdejik, şoň öňünde şu döwrüň wajyp wakalaryny gurrun berýän oýunlary goýupdyrlar. Halkyň öňüne oýunlary bile çykyş edýärlerdi. 2 aýlap, 2 ýarym aýlap, onuň tomuz tamamlanyny berenden soň bolsa, olar gelenden soň edilen çykyşlar nähir bolduka, nähir kemçilikler we düzeltmeli soň bilen şolar maslahatlaşmak üçin uly bir şeýle ýygnak bolup geçýär. Şo ýygnagy Türkmen Film Kinostudiýasyndan dörejilik topar gelýär. Şo ýygnak suraty düşürýärler dokumental film üçin. Ine şonu akşamara ýygnak gutarýar. Ine ýa-da uşular ýan gelen soň häzir Aşgabatyň Mahdumbuly şaý ýoly bar. Şonuň gyrasynda birinji seýilgä yerleşýär. Şoň üçin men kesip geçip barýakan bir ýygyma 3 tany Rus milletinden olan adam düşdü diýär. Garama-gara seredýärler, menim haýaljykdan ýörep barýan, onuň ýygyma seredýär, olar garama-gara ýene gelýär diýär. Ahir bir takat etmän durdumda, "Siz näme üçin meni ýyzarlaýaňyz?" diýip olaň ýanyna bardym diýär. Olar men ýüzüme gülüp seretdiler de diýär, "Biz Türkmen Film Kinostudiýasynyň artist gözleýäs. Biz bir çeper film suraty düşürjek bolýas. Şoňa siziň ýanky ýygnakda eden çykyşyňyz bir özüňiz alyp barsaňyz biziň göwnümize ýarady. Siz biziň kinomyza suraty düşürmeňizi haýyş edýäris" diýip Gully Hojaýewi 34-nji ýylyň güýz aýy Türkmen Film Kinostudiýasyna kino suraty düşürmäge çagyrýarlar. Şo döwür kino rejissör Aleksandr Ledaşew biziň belli türkmen şahyrymyz Oraz Täsinazarowyň Batrak poemasy esasynda ol goşky görnüşinde ýazylan Men gaýdyp gelen natly ilkinji çeper film suraty düşürýär.
Türkmen filmde. Şol Türkmen kinosynyň taryhyna ilkinji çeper film diýip atlandyrylýar. Sebäbi ol suraty düşürilip başlanda sessiz göz getirilýär, sessiz döwür. 35-nji 36-njy ýyllarda da kino sunugatyna ses gelýär. Onun tapawudyny şöyle elbette belläp geçmek gerek. Sebäbi diýsen, sesli kinoda oynamak bir başka, sessiz kinoda oynamak bir başka. Ol artistten ütköşüp oyunu talep edýär. Sessiz kinoda köp zatlary hereket bilen yüzün gözün oynatmak bilen düşündirmeli tomaşaçylary. Sesli kinoda bolsa söz esasy öňe sürülýär. Gully Hojaýew ilkinji gezek Türkmen film kino studiýasyna men gaýdyp gelerin atly çeper filmde Nuri Baýyň kesbinde çykyş edýär. Film 3 aýyň dowamyny Aşgabatyň etegine Gämide, Änewde, Gäber tarapda suraty düşürýär. Film wakasy inqilab döwrüne ýanky diýişim ýaly şo döwür bolup geçen wakalar tesbirlenýärdi. Biwiguli süýýän ýigidenden zorluk bilen almak isleýär. Şu film suraty düşürilip bolundan soň seýilgäklerde Thomas Aylar kinolar görkezýär ekenlerdi. Uly suratyny çekip mahabatlarına şu kino barada maglumatlary berýän suratyny asyp atyň üstüne ak telpekli kırmızı donly şu gedemlik bilen men diýip duran şeýle suraty onun aşağınadan bolsa men gaýdyp gelerin çeper filmi plan kinoteatrda görkezilýär. Bu film plan zat hakynda diýip şeýle bir mahabatlandyrýan film mazmuny barada azık uzun beren şeýle ulu suratlar, Bibigliň suratyny bar o ýerde, Gurbanyň suratyny bar, ýanky Nuryň kesbinde çykýan Gully Hojaýewiň suraty bar. Şol Gully Hojaýewiň öz ýatlamasy boýunça filmni görkezýän kinoteatra her gün akşam barar eken. Onuň adamlar näme täsir ederkä diýip şol özüni tanarmy kamen ýyldız bolmy kadip ýanky özüniň suraty we uly ýazylan plan wagtda sagata çenli görkezýär diýen ýerde şu suratyny aňryk bärik men geçýärdim diýe. Ol ilkinji filmi bolan soň entek adamlar on tananokda geçmeýän aňryk bärin goý diýip aýdypdyrlar. Şonol bir hil kemsilenýän bolupdyr. Ondan soň film ýerine film dowam et başlaýar. Aleksandr Ledashev 1938-nji ýyly Watançylara atly çeper film suraty düşürende şonda ilkinji gezek kino düşmani Altygalif gelýär. Ol şonda Altygalif bilen bilelikde suraty düşýär. Serhetçiliň turmuşynyň gurrun berýän film hakynda. Ol şo ýerde Şermet Bek diýip bir serhedi bozýan adamyň kesbinde çykyş edýärdi. Altygalif onuň garşysyna oýnaýan gahrmanyň kesbinde çykyş edýär. Bu filmin öz döwri giň tomaşaçy köpçüligiň ulu söýgüsine münasip bolýar. Soň onuň ýüzünden film tirkesip gidiberýär. Şeýdi ben bolsa 1936-njy ýylda Gully Hojaýew teatr taşlap Türkmen film kino studiýasyna gelýär. Ol ymmakly kino aktyor hökmünde filmlere suraty düşüp başlaýar. Sen şu yurtka barada öz pikirin aýt. Men tersine suwda dip berenmişim. Sen bu zandarlaryň günni weýran etdiň hanaga. Sen şu ýerde öz häkimligiňi gowy peýdalanyp bilmegin. Olar köpelipdirler. Men olardan biýdar bolup duryn. Olary öz başyna goý bersem, meniň selleriň üstüne de urtga ýatarlar. Olar saňa adamlara ýatladýan nälerdi? Sen gowy mysal getirdiň. Emma sen pikiriňi tasdiklamaýar. Seniň ýalňyşyňy düşünmek kyn däl. Şu jandarlar bolmasa, sen baňyň bolmajykdygyny umdýan.
Adamlar kuşlar ýaly häl şimdi beýar edip duranaklar. Sebäp diýsen olar ömür boýy haýr iş bilen gumra bolýarlar. Ähtimal munyň üçin adamlara häkimlik geregem däldir. Emma olara şonu öğretipdirler. Olar şonu öğreden häkimlik adalatly bolupdyr. Emma hukmrowanylyga diýen adamlar durly bolupdyr. Häkimliň nesilden nesile geçmegi adamlar üçin gatpetlik bolýar. Yaman näl? Türkmen kino sunugynyň taryhynda belläp geçmeli onun kesipleri bar. Ine mysal üçin 1963-nji ýylda Kinematografi institutyny tamamlap gelen ýaş kino rejissor Bulat Mansurov Nurmira Sarhanowyň eseri boýunça Şükürbaşy filmiň suraty düşürýär. Şonu ol artistleri Türkmen film kino studiýasyndaky işleýän, teatrdaky işleýän artistler çagyrýar. Bu film oku film bolansoň baş kesip Aman Handur diýip ýene bir baş kesiplerin birine Gulan Bagşyň kesipine de hocam Öwürgeleýew çagyrýar. Şol hanyň ony artykçalyk oýnaýar. Şoň zan gorugçysy hökmünde de Gulluk Hojaýew çagyrýar. Gulluk Hojaýewiň artist bolup eýýän kinolarda da surat düşüp teatrın sahnasında da durly kesipler yerine getiren bolsa da şu filmdäki ınanılan kesipi ol halamaya. Sebäbi artist adam her hili kesiplerde çykyş etmeli bolýardy. Erbet adamym, gowa adamym, kino rejissor Bulat Mansurowa men öz gahrymanyma hiç bolman sakal goýunyna diýär. Sakal goýmagyny haýyş edýär. Şoň bilen ikisiniň arasynda çakmışygan bolýar, ol kino suraty düşmejegen bolýar. Emma ýene de sunugat öz täsirini ýetirýär, jan gorugçysynyň kesipinde çykyş edýär. Hanay? Şugun yüzüp mamlymy ýamen? Ey Tanrım, men başaramak. Tanrım, men bolanak. Ey Tanrım, öňüme dewet bolma. Beýle gulluk edip bilemek. Siz meniň ýüregimi daş etdiňiz. Gözlerimi kör etdiňiz. Men bu giýçerige uğraşan baýyş gününe uğraşdym. Indi sen özüň kör bolarsyň. Sen harlamyň içine soğuýa bardyň. Sen harlamyň içine käze şyk goýbardyň. Ol bize werdişler, ol gözüň gapýar. Hemme zat çatlyar. Yerle aranýar, kuş kapanýar, dünýäler ranýar. Sen daş misali uçuda tarap düşýär. Näme diýdiň, han gaýtaly? Olar öldürsen, aydın da dahi. Allah'ın dörüdün dünyasını koru. Öldürüyorsun. Yoksa hemen helak bulur. Şimdi işte. İşte.
1963 yılda kino rejissör Meret Ataxanov özünün meşhur Daşaladaky Waka adlı filmi suratı düşürýär. Şonda ol ona hojalygyň başlygy Gandymağan kesbini ynanýar. Şo döwür Orta Aziýa respublikalarının hem de Kazakistan Respublikasynyň kino festivallary her ýyl bir ýurtda geçirilýärdi. İkinci Sevetara kino festivalyň Täjikistanyň paýtagty Duşanbe şäherinde geçirilýär. Türkmen kinoçylarym ýaňyny suraty düşürilip önümçe tamamlanan Daşaladaky Waka adly film alyp barýarlar. Daşaladaky Waka adly filmi bu Türkmenistanda iň bir güýçli artistler suraty düşýär. Artyqçalyw, Baba Annanow, Gullu Hojaýew, Anlugun Annaglywa, Aysultan Berdiýewa, Şükür Quliýew. Umuman Türkmen kino hemde teatr sunugatynyň güýçli artistleri çykyş edýärler. Bu film aslında artistleriň ýerine ýetirmegindäki film bolýar, eser bolýar da. Şunu şol da Duşanbede geçen kino festivalda hem film üçin, operatorun işi üçin, artistin üçin, rejissörün ustadlygy üçin şeýle bayraklar bolýar. Şonu şol hemme gatnaşan döwletleriň içinde erkek kişiniň kesbini ustadlyk bilen ýerine ýetirenlik üçin diýen baş bayraga Gullu Hojaýew münasip bolýar. Şo kino festivalyň hemrasy diýip bir wagtlaýynça gazet çykarylýar. Okumak maňa meser etdi. Şonu Gullu Hojaýewiň kino sunugatyna düşünçi, kino aktýoryň filmde ýerine ýetirjilik ustadlygyny bilýän, az sözläp, hereket bilen oýnap, öz ýerine ýetiren kahramanynyň kimdigini, onun içinde kopýan harasatyny, näme hakynda pikir etýändigini gözleriň üstü bilen berip bilýän artistligi şo ýerde bellenip geçilýär. Şol kino festivalyň hemrasy adly şol gazetde Gullu Hojaýew Fransuz aktýory Jean Gabin'e meňzeýär diýip aýdýar. Şonuň oýnaýyş usuly bar diýip aýdýar. Jean Gabin 20-nji 30-njy ýyllarda Fransiýanyň iň güýçli artistleriň biri bolýar. Olar şeýle seretseň ikisi meňzeşrägem, ýüzi gözi oýnaýşy. Ine şonu Fransiýanyň artisti bilen deňelmek bu türkmen artisti Gullu Hojaýewe berilen uly baha bolýar. Şonuň bilen bilelikde de türkmen kinosyna berilen uly baha bolýar. Türkmen kinosynyň gody kämilligi barýandygy. Diňe artisti gowy oýnany bilen ol kino türkmen milli kinosyna odyna baha berilýär. Umuman tutuşlygyny şo filmiň şeýle Avril kino festivalda bayraklary eýe bolmagy türkmen kinosy kämilligi barýandygyny aňladýar. Bu filmin şeýle ustad bolmagyna da elbetde Gullu Hojaýewiň goşan uly goşandy bar. Bir 1966-njy ýylda biziň aksakal kino rejissörimiz Altygaliewiň meşhur Aýgytlardan filmine suraty düşenne ol köp artistler synagdan geçirýär. Şol Aýgytlardan filmine Altygaliew Gullu Hojaýew Halnazar baýyň kesbini de synlap görýär. O kino bir bölejigini alyp hem de foto suratlardy. Suratym alyp görýär, her hili oturdum. Ne Türkmen film kino studiýasynyň arhivini seredýän weli Aýgytlardan döredilşi barada görünü. O ýerde Halnazar baýyň kesbini, eşigini giyip düşen suratlary bar. Emma dogrusyny aýtsak, Altygaliew elbetde ustad halipa şoňa Halnazar baýyň kesbini bermän, aýnanyň kakazynyň kesbini berip uly utuş etdi. Biz Aýgytlardan filminde Gullu Hojaýewiň oýnan bir 4 sanjyk sahnasynda görýär. Ulu kinoda 2 bölümden ibaret kinoda. Emma
Şo ýerde de siz tomoş eden bolsaňyz ol käl gürlänok. Şo kesbi ýerine ýetirýärkä ýatlamalarına geçdi. Eger men gyýdym bolsa şolar ýani ýagdaý üçin nähili bolardy diýip şo wagtlar pikir edipdim diýip aýdýar. Ine şol Aýgatladyň filminde de ol aýnan kakasy Meredin kesbini zihinli, ınandırıcı tomoşaçylaryň ýadynda galýan kesip edip yerine ýetirýär. Soňularym ol halkyň arasynda aýnanyň kakasy adyny alýar. Ol elbetde şeýle türkmen kinosynyň taryhyna seredende bir artistler we ajaýyp kesipler bile göwünnek makul oýnasy gelen kesipler oýnanyna şolar ýaly adalýam saçyn sargaryp gandymagy bolsa ýaly ýuwaş gelindäki Aýsultan Berji we Maral eja öwülşi ýaly şu aýnanyň kakasy meret bolup ol kinosyň otunyda da durmuşda da giň tomoşaçylar köpçüligine ma'lum bolup galýar. Ýa-gallyk, Meret, bu näme boldy? Men üçin ýürekdäni giňrek daňmaly ahyryn. Yer näme seredip dursun, kömek etdi. Ha bereliňi. Ayna. Nire seredýän? Hani yerde sürmezsen belki yapış. Yapışyan. Şu. Ya Allah. Ana, var. Ayna. Kalkasan. Ayna. Hudaýa şükür, bizim hiç kimden pes değildir. Şu zatları kim için edýändir ödýän? Özüm üçindir ödýärmiň. Allah bilýändir. Zaty başyma ýapaýynmy? Hemme zat seň aýnaň üçin. Göre bilmediğin gözü çıksın. Garipdir öýtmesinler. İnşallah. Mazalyca kalın amalar. Artın alaşasına seresene. Vay. Özüň onu bermäge iýmem ýokdur. Olat üçün artık berge vatanlarla. Şobar şuna at nämäň gerek diýsene. Seret barly gözü bilen ýaýjak bolýar. Bunu sen alasaň diýýän ha? Ziyanı yok. Bu on diýsetme. Aýna gidi, aýna. Anha görersin. Eseslice kalın amalar. Alın canın alsın. Sonulması vurur yok Sağlık mı canım? Sen bey diýme, gyýdyň bahatyny men senden gowulýan ahyryn. Nädersiň owaň iň uly baý bilen guda bolaýsyn. Neçik? Mahmeci tanımı var ekin? Aleykselam. Türkmen Film Kino Studiýasyny geçen baý taryhy ýoluny sersalsak surat ötüşüren filmlere seretsek Gullu Hojaýewiň gatnaşmagyndaky kiçi bolsun, uly bolsun, ol ýatda galýar. Ine Xangeldi Ağa Xanow 1965-nji ýylda Horoz adly film suraty düşürmäge girşende bu film aýdymly, sazly, onuň kinonyň gülküli görnüşinde suraty düşürilen umuman filmde surat ötüşen artistlerim ýaşy bilelikde her hili kesipleri yerine ýetirýärler. Gullu Hojaýew umuman kinonyň süňüne düşünüp soňa laýyklykda Döwran Ağa adly owa ýaşlaryň kesbinde şeýerde çykyş edýär. Gurban bayramy ýylla birgedek bolýar. Kim akıllı bolsa, ýaşam bolsa akıllı bolýar. Hawa. Akıl ýaşda bolmaz, başda bor. Hawa. Me al, bagtly adamlar. Aýjan dogry aýdypdyr. Gaçýarmy? Meni kowdular how. Sen eliň hapalamajak bolýar. Meni ellemi hapalamajak bolýanym üçin kowdular da. Sen at oýnatma. Sen özüň gaçadyň gelýär, sebäbi şu. Agdyňyım. Näme üçin ýummaly? Ene telegrama. Ine ben golara ýazan zatym, meni güçü kowuny al kowdular diýdim, özüňim gyýgyrmaýardym almatyň alardyň. Sen onu oňorursun. Sen kelta ýerik bilen näde urýanyny bilen bolsadym. Isledimden görkedeýin, ýöneseň öňüllama. Görköz.
Hakasy injener biziň öwüzimize gygyrýar. Men bir zat bolaýmasyn diýip çekinýän, belki sen hem görersiň. Olar näme işleýärlerkä? Ey Hudaý, bu näme bolýy? Ey toba. Akılsız ol bokus. Erkek kişilen oynuyor. Ayaňy herekete getir. Ine şeýle. Sen näme diýäň? Düşnükli. Muňa kelte ýerik bilen urmak diýilýär, düşündiňmi? Sen beýip ýumruklaňy alatma. Men injener usta däl. Siziň traktoryňy bölümini bejererin, goran. Onu maňa institutda öğretdiler. Bu urguýyň ady näme? Bu urguýyň ady nähili atlandyr? Bu nähili oýun bolýar? Men oglum öldürýärler. Demiň al. Ullan demal. Ine şeýle. Häzir aňsat bor. Häzir zat geçer. Siziň traktoryňyz bolsa men size bejerip bererin. Endi men eli boş adam. Bisedim nurwatlar. Bir 1963 ýylda kinerejissör Tahir Sabirow Türkmen Film Kino Studiýasyna Türkmen halkynyň söýlep okulayan destany Şahenem Garip destany boýunça film suraty düşürilýär. Şu filmede ol kiçik kesip bolsa da öňüň bäri tanış bolandan soň Gully Hojaýewy şa aýalynyň ýasawynyň kesbini ananýar. Ine şol Gully Hojaýew oýnýar. Şu başda diýsim ýaly Gully Hojaýew hiç wagt kiçi bolsun, ulu bolsun, köpçülik sahnalarda bolsun, ol hiç wagt boyun toglamandyr. Ol bir kiçirek bir gezek görünüp gidýän bolsa da, ay bu bir kiçirek kesbekende onu pes derece oýnasan kino özünem pes derece düşülýär. Diýjek bolan pikirim ýoýulýar. Şoň üçin ol özüniň şol kiçik kesipde wajypdygyna düşünüp Şahenem Garip filminde ýasawylyň kesbini edil baştan aýagyny şoň içine geçýän ýaly edip oýnýar. Benim hükümdarımın, benim beyit hükümdarımın garibi ecesi bilen uyosunu yılanlıgıma sürgün etmeyi emrediyor. Hükümdarımın garibi onun ecesini hem de uyosunu yılanlı çöle sürgün etmekliği ferman verdi. Benim Koyverin. Garip. Garip. Sen meni unutma, menin barlığım yadda sakladın.
Sen anay. Eger iyidine gaýdyp baraýsaň, kelläňden dinarsyň. Bilip goýgun. Şu gepleşigimizde Türkmen Devlet Medeniyet Institutunyň ine okuw otagynan alyp barýar. Şu ýerde ilkinji Türkmen teatrynyň kerpiçini goýan, ilkinji Türkmen kinosynyň odunyň kino aktýory, Türkmenistanyň at gazanan artisti Gullu Hojaýewiň ömrü dörejiligini gurrun bermeňem öz bolşy bir manysy bar. Ine şu Medeniyet Institutunyna artistçilik rejissörleri, köpçülik sahnalar taýýarlayan rejissörleri, tansçylary, aýdymçylary, umuman Türkmenistanyň medeni we sungat orjaklarynda işlejek ýaşlar taýýarlanýar. Gullu Hojaýew ýaly baý dörejilik ýoly geçen halipalaryň dörejiligini ömrüni öwrenmek, olary ösüp gelýän ýaş nesilimize, ösüp gelýän ýaş taliplere öwretmek, bu bizim medeniyetimizi, sungatymyzy mundan beýlegem ýokary götürmek diýmek bolýar. Bizim milli medeniyetimizi we sungatymyzy östürmekde uly goşan halipalarymyz barada telegepleşikler taýýarlamaga uly mümkinçilikler döredýändir üçin hormatly arkadamyzyň jan sag bolsun, başydyk bolsun, el ýurt bähwitli alyp barýan işleri rowaj alsyn.